اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. Ey Muhammed, sen Mekkan kafirlarının aytyan naqadar keplerini tavret ve istikametli bol ve bizim bennamiz Davudni yad et ki ol nihayette dinde kuvvetli ve Hudaya rücu etýändi. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق. Tahqiq biz dağlarını musahhar ettik. Keşon bilen bile yani Davud bilen birlikte akşam ertir tesbih ederler. والطير محشورة كل له أواب. Ve kuşlarını şoňa musahhar ettik ki hemme taraftan şoň ýanyna cem bolarlar ve şoň bilen bile tesbih ederler. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. Ve biz Davud'un padişahlygyny muhkem we paberja etdik. Ve Davud'a hikmetini berdik. Ve hak bilen batylyň arasyna fark berip hikmetini aýdar ýani ýaxşy beýan berdik. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب. Bu aya sana dava etýänleriň habarlary gelip yetişdimi? Wagtyke şolar Hazreti Davud'un ibadet etýän mehrabyna diwardan girenlerinde. إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. Hazreti Davud çolardan korktu. Olar aýtdylar: "Ey Davud, korkma. Biz iki tane davakar biz birimize zulmetdi. Pes sen bizim aramızda hak bilen hukmet ve hukmetip gazawat etmekde haktan tecavüz etme ve bizi doğru yola hidayet et" dip aýtypdyrlar. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. Şol dawa etýänleriň bir aýtypdyr: "Tahqiq şu meniň mu'min dogunumdyr. Şoň 99 orkoji goýuny bardyr. We mende birje goýunum bar. Indi şu aýtýar, şu birje goýunuňy da maňa ber, menki bolsun diýär. O kepleşinde hem maňa galip gelýär. Indi sen biziň aramyzda hukmet." قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. Hazreti Davud aýtdy: "Tahqiq şol adam sana zulm etipdir. Sen birje goýunyňy öz goýunlaryna gatşdyrmagy istemegi sebäpli. Tahqiq ortaklaryň köpsi bäzilerine üstünlük o zulm o sitem etýändir. Meger ol tor adamlar ike iman getirip salih amellerini kesbedipdiler, olar nihayette azda. Ve Hazreti Davud bilipdir özüni imtihan edilýänligini. Pes özünün Perwerdigaryndan magfiret talap edip, tövbe edip, yere yıkılıp secde etipdir. فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. Pes biz Hazreti Davud üçün dogasyny kabul edip magfiret etdik. Ve tahqiq şoň üçün biziň ýanymyzda uly hilaglar we keramatlar bardyr. We ýaxşy barylgajaý bardyr. Yani cennet bardyr. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله
إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. Ey Davud, tahqiq biz seni yerde halife etdik. Pes adamların arasında hak bilen hükmet. Ve nefsin arzusuna ve hava havasa tabiq bolma. Eger hava havasa tabiq bolsan, seni Hudaýyň ýolundan gomrah eder. Tahqiq ol tor adamlary ki Hudaýyň ýolundan gomrah bolýardylar. Şolar üçin nihaýetde güýçli azap bardyr.